Baksana durmasana bul. Arkadan gel lan. Bol. O kaka. Oğlum ağanı anlardık. Ne mi? Dedi iş yerine gel. Sen yarın ağabey yok. Adamlar ferediyor. Kayıtıp erdimen neyse. Süryani. Ağam yok. Ha? Siz öldürdüler ama. Diýermen. Öldü deyip begeni gittin mi? Düşünmedim kaka, bu näme oyun mu? Oğlum, ağınını yarıştırmak için hükman birini yitirmek gerek mi? Aslında perzentler yüz görmez bolsa, en ata şol gün ölen bolýar. Men diýerligimde şu ýagdaý bolsa, ölümden soň näme bolýar? Iki bolup bir garna sygyp, inne giň dünýä sygmaýaňyzmy? Bilýän, sen ağan gowy ýa. Hani ikiňen beýdip durmaň. Yaraşyň. Yaraşyňna. Geläýinni körpem. Geläýsene çygymjan. Men muslağım. Men siz qatar etqow barýar. Menem seni gowarýan. Hananna bugün bayram edýäs. Ağaynyň yaraşýan bayramy. Geçin, oturun. Urana da yetip gelýärdiz. Tutdan gel orada. Aýna çyk bolsun. Salam aleyküm ağalar. Bir plamen taç olan kömekler top 50 man çıkmaganımda. Tadakan kahvaltında macan. Ağam, gat görmersin bolin bu ýagdaýa näme etmişdiňiz? Taşeroda işlemene gittim. Yerine şu adada gat geldim. Bir kişi bağlan öýüne tursa gelişdirken. Allah şifa bersin ağam. Dost, duşanyň gowurly. Ne bu masyny maçanyň märhum fipeti. Ne bu masyny satyp, mätäs masalary tapyp, olara kömek etdi. Ne bulan masyny açary. Gat op kiretsin. Kimin esportwan mundan awarlaşa. Alo. Dost maşyna taýyna koydum. Puluny alyp geliver arky. Maşynyňa galyp ket, elbetde. Alyan. Razy bolsaň bolýar dost. Bolýar dost. Ne açarım? Yetibestin. Soýsur. Masyny satdymmy dost? Tattım dost. Häzir teň bilen maşyn pulunu alman edýär. Äli sürpriz. Taýar bolsaň, häzir açýan. 1 2 3. Salam aleyküm. Wa aleykumesselam. Olgun kowlan näme? Ele dost, beň maşynyňa satdyk. Pulunu da şu dostumyzyň saglygyna seretdik. Odan şäherimizde bir masalan agdatyna ýaga aldyk. Benim sadakany Allah öz penasyny saklady. Tura aljan ýeriňden.
Gözüňe seret goýsana maşinçy daýmy? Bolya, bor. Yaman akdy gyzlay. Çal dönüňe basyp gelýär. Basyp geledi başlyk. Nämen goýhay be? Sesiňiz ýaman gaty çykýarlar. Başlyk bulary gyýyrmasaň akyp ýatyra islen ablar. Eyvay. Resul kratlaşım seslilerle. O kratlaş atacan nähil goýmay. Adatsan elin kireken näy soň görüşärler. Görüp duran gözüm görüşüp duran ýala ba. Dost goýmay. Dost senin elin kırılmasın. Son arkan görüşürse işlem dinleyin. Dost näme diýäňiz? Gelsene bäri ko. Dost, elin kir bolsa da kalyň arasa. Näli işler goýmy? Çağalar öýçerler. Hova dost gowgulýalyk. Ejemem sen sorap goýdy. Ejem sana salam aýtdy. Ben häzir risk işlem dinleyin. Son arkan gelip görüşürüz bolýan dost. Sag ol. Maňa seret, sen gowy işleýän. Ýanky giden men klasaşym bolýar. Oňa hiç ýeri tez hereket etme bolýarmy? Men muny alýanda erti geýindirip ofisiýel etýän. Bolýarmy? Aňa seret. Näsam sıkmay sen? Gören adamyň göwüni tapşyk bolup bersin. Gowun marada gurlaýanmy? Bir adamyň gowuny ýetseň käbäni kanýaly bolýar. Bilýärmi şonu? Maňa seret. Sınıftaşlar arasında hiç açan pulum abrayım oynanok. Seni bayedin, onu bayetmez diýäňmi? Beýle bolmam mümkünler. Şu günden beýle seni isten boş. Inneden beýlek ol işe başlaýar. Benim adımdan ökelim. Akasy, näçe onlarna tapýas ýok, şonu getirip beraýyn akşam. Baksan ağam, ecen dermandan üstüne az biletin al, yanından çıkıp vereyim de. Öde. Ha, şam. Olamacıyım ha. Yazga alsam, ayakta veririm. ماشي اللي خاف اقول الو dost, gowýadayla. Oğuz olmadan yaşma. Oradan tapdım ayna amrım valla. Yadıma düşýärmi, haber beripdimi? Pamper sertmez dost. Pulum ýokdy. Pul berip dur ha. Melun asma. Efeksizde oldu ya. Sag ol dost. Sağ ol. Bolda. Şuna mı rapay? Sag ol dost. Ey Huday. Fikretmen yaşlığım hiç izah etmez deyip. Yönü gerek yerine kaçan eken. Erkek adam hemişe ayağına sen goýarýan nip durmaly. Ýöne sen hiç eman goýarýan ýaňa. Gayret et doğrultusuna erkek adam gönden göne goýranyp aýtyp bilenok. Men işte baktım özüm gerek bolsa inekli arkamy bolay bolýar. Näme gerek bolsa sapşeň et. Ondan alyp ertjek ýoly gur. Ahrafi jolpdyr. Eline sağlyk. Köp sağ ol. Ine şular goýarýan sizin her hile görnüşlerdir. Endi düşünösiň ha? Düşündim başla. Bolya, saman oturum. Bulam goýarýan ýemekmi? Awa tapdım. Alo. Salam aýypyn janyň, gowum nähili? Owaja aýlan geçdi uldy ýalyk. Ey dostum. O tam bolmasan o bugün pulýydyna ber. O bilýän näme diýin zat bolýar o. Diskotekalary, basekalary, barlara, zatlara gidiyor. Sam, sen o şulaýlyk bilen şu maşgalasyny ekleýär bilýärmi sen şu zatlar özüm biler.